جوابیه شبهه دوم معنا شدن روایت دستور دادن فاروق اعظم به درست کردن طعام برای اهل شورا به درست کردن طعام میت توسط مؤلف محترم جزوه طرح 4000 مسئله دینی طبق مذهب حنفی. Orda, muhterem bir musulman kümmetçi doganymyz şo ýanyna baramyzda ýene bir rowaýat peş etdi. We hemme zada biz görüp duramdak. Hemme çizra heme gan danan, heme gan henüz ez mader nezaýdan. Bu bizde hemme zat bilip batamyzak. Bu bir ýartça molla we bir mudar şo gara daglyň düýbüne gidip bir mudar odun döwdük. Otan daşyna gidip buna burç iýdik. Şo ol-okallardan bir zere bize peýda geldi. Biz şony ortaklap durus. Biziň aýtýan zadymyz men, men eger şu alyp barýan ýolumda, Mufti Merdani öz alyp barýan ýolunda, her bir alym şu mantykada öz alyp barýan ýolunda, öz ylmyna daýansa çemen bolaýyn, çerkim, musulman dogan şoň aňyrsy gomrahy şoň. Şu arkany görýärmi şo poçta iberýän. Alyp barýan din ýoluňda arkaňy henefi mezhebe bermeli musulman dogan. Elfazda bilen oýnap, Millete sizde haçan şem Allah geljek ahyry. Ýene bir rowaýat aýtdy şu tada. Rowaýat näme? Muhterem musulman ýa kümmetçi ahun doganymyz. Inälekem Hazreti Umar razyýallahu anhu diýe, wagty ke ony ýaňky Abu Lule Mejusi gelip Hazreti Umar razyýallahu anhu mihrapdan näçe ýerinden marahym hanjar bilen urýa, şonda diýe Hazreti Umaryň özi dessur berdi diýe, Ke, üç gün taam adamlara iýdiriň diýip aýtdy diýýär. Bizi eşiden zadymyz däl, nirden aýtýaň? Mejmu'uz Zawaidden. Ha, bolýar. Sefeý falan-falan şeýle. Ýazarys, tahkyk ederis. Gelýän tahkyk etýän-de şu meseläni. Metlep başga form çykýar. Aýtýan kepi dogry ki. Emma şuň yzynda bir gürrüň bar, arasynda bir gürrüň bar. Äwwelin bar eşdeňde şokka bolýaň, jahyl bolýaň, muny nirden aýtdy? Näjre bolýar şi? Näjre bolýar şi? Henefi mezhebi fukahalary görmäpdir. 1200 ýyl bäri şu görmän galypdyr. Hezreti Omaryň dessur beren zady bolsa, bu taýda sahaba gelip beý diýmekligi, biziň fukahalarymyzyň görmän galmaklygy musulman dogşy akla gelen aga näme bolýar? Ine özi rowaýaty men saňa kamyljak rowaýat edip bereýin, gulak as. Ine kim Hezreti Omar razyýallahu anhu hakynda gelipdir. Gürrüň näme hakynda? Kitabyň özüni açaýyn, kitabyň özüni aýdaýyn. Ine kim? Haýsy kitapda Mejmu'uz Zawaid we Memmel Fawaid Jildi penç sefeý dwisti çar sa diýipdir. Başgaky rowaýatlardaki ýaňky çapyna görä sefet fark etdi fark eder. Bu tada diýä Hazreti Omar razyýallahu anh bir kawl aýtdy diýä. Hazreti Omar diýdi, La yedhulu rajulun min Kureýş min babin illa dakhala ma'ahu unasun. Hazreti Omar birden bir zat diýipdir. Bir hanjar gurulmadan öňçe. Kureýşden bir adam bir gapydan girer, O bir sürü jamaatda şoň ýünden girmer bolmar şu diýipdir. Rejul Kureýşden bir jamaatdan bir adam bir ýola gitse, başga adam-da şoň ýüne düşer diýipdi. Rawi aýtýar, men diýýär, şu diýýär, näme diýdigi kaşy düşünmedim şuny diýýär. Osam, Toran Hazreti Omar razyýallahu anh hanjar bilen urulýar, şonda Suheýb razyýallahu anhu dessur berdi diýýär, kesen adamlar bilen Adamlara, Sen namaz oky üç gün diýdi diýýär. We amara en yej'ale lin-nasi ta'amen. Adamlara üç gün diýdi diýýär, taam bişiriň diýip aýtdy diýdi diýýär. Haçan? Tilkel thalatha eýýam. Üç gün adamlara taam bişiriň diýip aýtdy diýýär. Toram diýýär, şoparym edildi, soň Hezreti Omar razyýallahu dünýeden gaýtýar. Toram öwrüp gelenlerinde Hezreti Omar gömüp gelýär-de, görse taam zatlar goýguldy. Oňam şu taýda näme etmeli? Hiç kimi iýmän dur diýýär-de. Hezreti Abbas razyýallahu anhu şonda diýdi diýýär, Ýa eýýuhen-nas diýdi, eý adamlar diýdi, kad mate Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber sallam öldi. Iýdik diýýär, içdik diýdi diýýär. Hezreti Syddyk-da öldi, biz iýdik, içdik. Indi näme tagamy goýlupdyr, iýiň, içiň nädip dogumyny gör diýýär. Ine kem rowaýatçy diýýär. Hezreti Ömer razyýallahu anhuň özi dessur beripdir diýýär. Ke taam diýip bişiriň diýipdir diýýär. Halyňky şuny gawy edip barahym. Aňlap okaýaňda bir rowaýat başga forma çykýar. Näme bilýäňmi? Şu arada bir däne kep bar, bir jümle. Şu hemme zady şo belli etýär. Şony gyýç edip äpet çykyp gitýärler. Bilmeýän ýarça molla-da barýar, daş-töweregini tirlenip, damylla näme diýýäň, damylla näme diýýäň? Seň damyllaň ştada hyýanat edip şuny kesip äpberip gitdir musulmanlara. Oky, gulak as men okyp bereýin saňa. Hazreti Ömer razyýallahu anhu Wagty hanjar uruldy. Fe emere Suheýben. Suheýb razyýallahu anh ud'u li Suheýben diýip aýtdy diýýär özi. Başga rowaýatlarda gelýär. Suheýbi maňa çagyryň. Suheýb oňa geldi diýýär. Onda aýtdy diýýär. Salli bin nasi thalathan. Üç gün diýip diýýär, adamlara ymam bol diýýär. Ondan soňra ud'u li Aliýen. Hazreti Alini çagyryň. We Talha we Zubeýr we Osman we Abdurrahman ibn Awf we Sa'd ibn Ebi Wakkas. Altysyny-da çagyrdy diýýär, olaň birki sanyna nesihat berdi diýýär. Indi bolsa alty nefer gelipdir, şu alty nefer nämeden üçin gelipdir? Şu alty neferden birden biri halyfa bolmaly. Ýa Suheýb diýip diýýär, sen ymam diýip diýýär. Üç gün adamlara sen diýip diýýär, ymam bolarsyň, üç günde taam bişiriň diýip diýýär ştada. Nämeden üçin o-da? Eý ýej'ale linnäsi taamen, adamlara taam bişiriň üç gün. Haçan aýdypdyr o-da? Ölmäkä aýdypdyr şuny. Biz ölenden soňra üç gün maňa taam bişiriň diýen gürrüň ýok tada. Ölmäkä Hezreti Omar razyýallahu diri, öz diri wagtynda Hezreti Omar näme diýipdi? Maňa diýdi, üç gün şa taam bişiriň. Menden üçin diýen zady ýok. Şu adamlar üýşüp bir niýeti bar. Näme? Näme niýeti bar? Hatta ýeçtemi ahle şura ala rajulin. Ýaňky alt, alt, alty nefer atly adamlar bar-da. Şu alty neferiň birden biri halyfa bolsun diýip, arada külen feýsele bolýança, hiç kim ştadan fele ýahlu, er-rehdu fele ýahlu, şu jemaatdan hiç kim hiç ýerik gitmesin, fe in ejmeu ala rajulin, ta ki näme etse-de birine kaýyl gelip, aga şu halyfa belli bolsun. Toram diýipdir, fadribu re'se men halefahum, eger şu altydan biri muhalefet etse, ýa jemaatdan gelip-de biri gelip şu barahym, Halypa muhalefet etse biz muny kabul etmeýän diýse, şoň kellesini kesiň diýipdir. Ine rawaýat şuny aýtýar, musulman dogan. Näme üçin sen Hudaýdan gorkmak geç etýärsiň? Hatda ýeştemi'a ehlu şura, şu ehlu şura alty nefer, başdaky adamlar hiç ýerik pytramasynlar, menä ölmäm golaý. Adamlar üýşsünler, halypa şu altdan birden biri bolsun, şu üç gün üçin hiç kim hiç ýere gitmesin diýip bar Hazreti Ömer razyýallahu anhu şu üç gün taamy ölmäkä bişirdipdir. Ondan soňra Allahdan kadar bolup-da ölüpdir. Ölmäkä beren dessur beren zady, we şu taam näme üçin bişirilipdir? Şundan üçin bişirilipdir, keşdada halyfa belli bolan musulmanlyk. Başga hiç zadyň gürrüňi däl. Ýogsam näme Hazreti Ömer razyýallahu anh sadece aýdardy-da, adamlar üçin taam bişiriň, oň hem hatda ýeştemi ahli şuran gelen näme edi? Hada sünneti nebiýuna we sünneti Ebu Bekir diýip aýdardy sadece. Ama pygamber de şu şeýtdi, Ebu Bekir de şeýtdi, men ölemden soň üçin taam bişiriň, ýok musulman dogan. Ştada men saňa näme parmaý diýen ahym elfazda men ýumşak etjek bolýan. Şu hyýanata sen näme üçin etýärsiň dahy? Sen Allahdan gorkmaly dälmi? Ertir Allah jogap bermeli dälmi? Ertir şu Allaha imanyň bar-a, güne bäş wagt şu maňlaý ýukajyk ýeriňi om bolup şoňa bilen sežde etýärsiň. Şoňa sen eliň ýalbarýarsyň. Imanyň bar şoň barlygyny hemme zat şoňa şoňa jogap bermeli ertir gün. Sen Hudaýdan gorkman ştahyň sen näme barahym musulman dogan? Şuň gelipdi barahym sen geýşi etmeli mütässifana. Hop. Bu gürrüň öz jaýynda. Otam wada musulman dogan. Şu taýdan wada öwrüläp aýdaýyn. CD gurmaklyk bilen bar biz. Biz siz türkmen sähraň milletiniň dini mezhebi bilen oýnamak ýatda ýok. Ýa nauzubilla bu Allahdan hewre umydymyz az bolup Bu zatlar edende, belki biz Allahdan sogap han tama bolup şu zatlary etýäris musulman dogan. Belki hyýanaty mütäessifana şuňa meňzeş adamlar edipdi. Ýa biziň maksadymyz geçen ulamalar Atajyk ahun, bilen Taýjan ahun, Abdylla ahun, baba şuňa ahun gerek ýa şu meseleni düşünmeden çüri. Şu 60 ýaşan adamlardan sonra Şu geçen zamanda şu iýilýädimi, iýilmeýädimi? 60 ýaşandan soradan göräň. Şu bir köre belli gürrüň musulman dogan. Muňa ahun erkek düşünmeden çüri. Haý türkmen ha. Türkmen sada. Fakat şuny bilýär. Gideli palanyň hüjresine. Gaw börek berýärler. Gaw çorba berýärler. Gaw sylaýar ha. Gaw hormat etýär hem baraňda. Baba şuň elinde hak bar, batyl bar. Şuň bir göçüm näme etýär şi? Öňde bir horoz bilen Öň bir tilki bir ýerden geçip barýarmyş diýýär. Tilkiň maksady belli, horaz iýjek. Hulasa garny aç-da. Horaz görýär, tutjak bolýar, horaz tutup, ýa gymyldamaka, mindi diýýär bagyň üstüne. Indi bagyň üstüne du, tilki baga münüp bilenak. Näme etmeli? Ýol oýnat diýýär, eý, horaz, salam aleýkum, näjir hal? Gawumy halyň? Ýa, tüwelemeden, nagadar owadan seň özüň. Ýalyň özi daýany, ýa, iki kekejiň dagy bolýar, erkek adamyň sakgaly ýaly. Beter owadan han, nagadar sen bir haýbatly sen. Men awaldan sen hanym adamdan dost diýdi diýýär. No horazy awal enese terbiýe etip döwede bir alaja gurukly bir zat bardyr. Adyny tilki dak, şagallak, dostluk etýändir, iýjek bolýandyr, habardar bol. Gaw oňa düşündiripdirler ol. Horaz gögünde boýnuny gaňadyrypdy, sen, sen meň hanym adam bilen dostmy? O men, sen hanym adam bilen dädeň bilen sen dost men diýdi diýýär. O dädeň bilen düýnjükde dädeň bilen gezipýän diýdi diýýär. Horaz näme, goýsana diýdi diýýär. Dädemiň ölenine bir ýyl boldy diýdi diýýär. Tilki diýdi, gurugyny ýygyryp diýýär, ow, ýog-a, muna allap boljak ýa, muny allaşdyryp etek çürüp ýajak bolýar, bolan-a ol. Mundan atypdy diýýär. Aňyrak bar diýip, gak gargany gördi diýýär. Gak garga, gap-gara duran zat, hem ýeri gara, emma ony ak ýeri ýok. Şondan gak garganyny hem başyna aýlama. Eý, sen nagadyr owadan, garalyň-da bolýan, tüweleme, ýyldyrap dur. Aýaklaryň penjesinde, ýa, muňa şiriň-de aýaklary ýalak, falan, beýle-şeýle. Gak gargada duw göňde agzynda peýnir barmyşdyk. Şoň öwenine ga edip agzyny açdy diýýär, peýnir gaçdy diýýär. Tilki kakasyny uçup gitdi diýýär. Sada bolma gözüňe döneýin. Şo menbere çykyp, bilmeýän bir jözwe ýazyp, men diýmeýän Amanlahunyň yzyna düş diýip. Amanlahun öz biriniň yzyna düşüp gezip ýör. Şoň yzyna düşmeli. Ymam Azamyň yzyna düşmeli, mezhebiň yzyna düşmeli, mezhepdäki mufta bihi kowly gözlemeli. Gak garga galak, derrew agyndakyny berme-da. Entejik biri gürrüň berende özüň aldyrapla ýitirip barýarsyň. Bir agyz sora Hajy ahun, Henefi mezhepde nirde başy diýip. Sada bolmaý diýip. Bi owadan keplemeklik, elfazda bilen oýnamaklyk bar-a, şu musulman dogan, iýmeden çürim şi. Şu bar-a hem dini dünýä satma şi. Şu derejede şo biz barsak, Ýaňda aýtdym-a, behterin sylag biziňki, 15 müňden 20 müň tümen terawa çekdi şoňa girse giramal ha. Muňa beýik zat däl bu zamanda. Emma terawa çeki gurysyn, kyýamat bar öwde. Allah sataşmaly, jogap bermeli şu zada. Ve la tekulu lima tesifu alsinetukumul kezib. Allah aýtýar öwde, öz diliň bilen hemişe çolaşdyryp bir zat bir zat edip, hada halalu ve hada haram, bu halaldyr bu haramdyr diýip bidun tahkik kepleme diýýär Allah Taala. Innellezine ýefterune alallahil kezib la ýuflihun. Bişek ol adamlar ki Alla ýalan maglaýarlar, Allanyň halalyny haram etýärler, Allanyň haramyny halal etýärler, şerigatda ýok zada bar diýýärler. Alla näme diýýär? La ýuflihun. Nejat tapmaz şular diýipdir musulman dogan. Şu zatlardan menen sen ahun molla gorkmaly. Gözüň ödenen çykypdyr menbere. Eteginde-de nagadar ahullaty, mollaty. O sen şuňa sen näme diýip beý diýýäň diýdi birden biriňiz. Ertir kyýamatda näme jogap bermeli? Şu ylmyny sen bi näme üçin okypdyr şuny? Millete zekat puly bilen biz okydypdyr. Ki biz şonuň dininiň hafyzy bolaýly. Bize soram selle geýdiripdirler. Şu 3 metr ýarym şu sünnetisi. 6 metr de bar. Şundan köfün çykýar. Bize de köfün geýdiripdirler. Milletiň zekat puly bilen biz okypdyrys. Kim millete biz haka edeýli. Ahumlam da biz gerşal ýallasak. Biz siziň tazy seriňiz bolmaly. Beşerti ki biz size hak aýdaýly. Her bir ahun biziň tazy serimiz däl ýöne. Ylmyna amal etýän adam, şerigata görä bolýan adam, yslama görä bolýan adam da. Ýöne gara ada ahun bilen göze, garaşsaň şunda şeýle-de şu wagt. Hemme garaşda dogry däl ki. Biz ýöne garaşlaryny göz ýumamzak. Hemme ahuda-da dogry däl musulman dogan. Şuň içinde nefsine saf bereli bar. Sylag hormat labasyny sakla. Ýöne şolardan ittiba etmeli diýen gürrüň ýok musulman dogan. Ajap bir gürrüňdir ha. Sada bolmaý musulman dogan. Wagty ki menber bilenki halafa dini mezhep 35 bir gürrüň berip berler. Bizden izafa gürrüň ýok. Käde käde bir CD bolmaly bir zat. Omuna ulamanyň eline oşamaly. Biz ulamanyň eline oşamana taýýar. Emma ol bir hain eke sen ýalak gelip, şu şu ibaratyň ewin aryny gaýçy edip, biz siziň eliňize oşamaýas musulman dogan. Wagty biz gürrüň bersek, Tahribi din bolýar bi. Teneke ybaraty gelip gaýçy edip bara Hanefi mezhepde mekruh tehrimi haramyň bäri başyndan gözäp duran ady gelip sen bara hem gaýçy edip de bara hem şu form hyýanat etýärsiň. Onda biz gelip seň eliňe ogşamaly. Onam şo taýdan gözä muhterem hatibi juma Akgala. We sen muhterem iki çar juzwy ýapdyrsyň. Terhe çar hezar mesele tebgi mezhep Hanefi. Siziň ikiňizden we seniň emsalyňdan her kim Gaýratyňyz bolsa, gel oturyşaýly. Inälekem öý işi. Bu-da durbin film berdary. Millet görseň gyzawat etsin-dä. Wagan sen şu gadar jüretiň bar. Allaga ters kepleýärsiň. Saňa şu jüretde bolsun-da, gel biziň öňümizde otur-da gör sen. Näce maslahat inşallah taala. Siz geliň, biz oturyşaýly inşallah taala, men size açyklaýyn inşallah taala. Hop, bu gürrüň öz nowunda boldy. Baraýly indiki murada. O murad näme? Da'i imraatihi. Pygamber sallallahu bir zenany çagyrypdyr. O pygamber rowaýat şoň dawatyny kabul edipdir. O zenany kimmişik? Adamsy gömüpdir. Şu adamsy gömlen zenana adamsy gömleniň zenanasy pygamberi çagyrypdyr, tam meýit beripdir şoňa. Pygamber de şony iýipdir. Inelekem pygamber diýipdir. Onda pygamber bismillah diýip iýipdir diýýär-de. Sahabalar bismillah diýip iýipdir diýýär. Ine bu rowaýatyň başyna baraýly. Aýa şu da dogry torusyna rowaýat bolupdyrmy ýa muň tahkygy başga bir meselemi?